Ulamalar aýdýar, her bir ynsanyň indi hemmämiz toprakdan, gumdan ýaradyldyk şu küreýi zeminden, hop. Her haýsymyzyň topragy alnan ýeri soňra baryp jaýlanjak ýeri diýýär ulamalar. Şu gabrystanlar bar, şu ölüni akidip jaýlanýan ýer bar. Her kim nirde jaýlansa, bilsin öwünçekde şoň topragy şol adan alnypdyr da. Ol Hudaý Taala Hazreti Adam ýaradanda ýer ýüzünden topraklar ýygnap alyp gidende Her kimiň topragy nirden alnan bolsa, öwrülip baryp şol ada jaýlanýar. Geň zat-ha, bir gurbetde, başga bir ýurtda ajal gelýär şol ada jaýlanýaň, şonuňça topragyň şol adan alnypdyr. Emma dört mezhebiň birisiniň başy Hazreti Malik rahmetullahi aleyh nahat owadan aýdýar. Maliki mezhebiň başy Hazreti Malik ol aýdýar, şu dört däne halyfa bar. Peygamberjanyň janyşinleri Hazreti Ebu Bekr Siddik, Omar Faruk, Osman Zinnureyn we Ali Murtaza radıyallahu anhum ecmaîn. Şoň ikisi Hazreti Ebu Bekr we Omar radıyallahu anhuma Peygamberjanyň gaýynatalary bolýar. Şoň menagybynda Hazreti Ebu Bekr Siddik, Hazreti Omar Faruk şu ikisiniň däni gowudygynyň hakynda, şu ikisiniň feziletiniň hakynda, eý şu ikisiniň gowy adamlygynyň hakynda hemin kepbeske gumlary Peýgamberjanyň gumunyň gapdaljygyndan alnypdyr diýýär. Düşünendirsiňiz. Şumal Hazreti Ebu Bekr Siddik, Omar Faruk radıyallahu anhuma Nirde ýatyrlar, gabyrlar nirde? Peýgamberjanyň gujagynda, gapdalynda dälmi bege? Rawzy Şerifäniň gapdalynda Hazreti Bibi Aýşe Siddiqa radıyallahu anhanyň däni hüjresinde otagynda Peýgamberjan, Ebu Bekr Siddik we Omar Faruk Peýgamberjanyň gapdaljygynda ýatyrlar dälmi näme? We ýaňky kanuny ki her kim nirä gömülse öňçä toprak da şondan alnypdyr. Ýagny Ebu Bekr we Omaryň topragy Peýgamberjanyň topragynyň gapdaljygyndan alnypdyr. Ke çun Ebu Bekr aýeti towfik şut. Çun Ebu Bekr aýeti towfik şut. Ba çenan şeh sahibo siddik şut. Çun Ömer şeýdaýy an maşuk şut. Hakko batyl ra çu faruk şut. Jelaleddin Rumi rahmetullahi aleyh näme diýýär? Ebu Bekr Siddik däni towfik tapjagy belli. Şonu şah şahyn şah bilen Peygamberjan bilen bile ýoldaş boldy. Gumy şoň gapdalyndan aldan ahyryn. Umar radiyallahu hak bilen batyly açyp däni dini dünýä ýaradanlygy Peygamberjanyň topragynyň gapdalyndan alnan adam ol. Öz tebiaty, öz kalbody, öz becerilişi teberrik ýerden becerilen adamla.